Hemmenize salam dostlar. Bugün men size nädip HTML öwrenmekligiň nähili ýollarynyň bardygyny görkezjek. Eger siz ýaňy ýakynly başlan bolsaňyz ýa-da häli wapşe tanyş däl bolsaňyz HTML bilen ýa CSS dilleri bilen gelin häzir kitapları öwrenmegi seretip görelim, häzir kitapları öwrensek bolýar. Birinciden men size aýtjak bolan kitabym Izuçaýyn programmирование HTML5. Bu kitapda surat görünüşünde köp zatlar düşündirilýär ve ähli aspektler bar garaýçy. Bu jekmejik hemme zat düşündirilýär. Hemme tekler nähili işleýändigi hakynda gyzykly umumyň. Şu kitapdan başlan. İkinci aýtjak bolan kitabym bu HTML5 häzirki görnüşi, häzirki versiýasy ile professional. Bunda haçanda birinji kitaby öwrenip bolandan soň bu kitaby geçdi bolýar. Bunda prosta teoriýa arkaly düşündirilen aşağı gynyrak düşýär razumyndan başga. Üçüncü aýtjak bolan kitabym HTML ve XHTML. Bu kitapda da polny hemme zat ýazylan okap görüň düşünýärsiňiz. Bir kısany proyektler edilýär. Hakyky proyektler diňe teoriýa däl. Şonuň üçin maslahat beren hekmen okan. Dördüncü aýtjak kitabym bunda HTML ve CSS. Bu kitabı okumak bilen sizin HTML'i özleştirmeýäňiz da galyberse CSS'in nähili işleýändigini düşünýärsiňiz. CSS öwrenmek hükmendir sebäbi diň HTML özü bilen siz hiç saýt ýazyp bilmersiňiz. CSS öwrenmek gerek bolsa sebäbi ol görk berýär saýdyň owdurlygy üçin jogap berýär. Okap görseňiz düşünýärsiňiz. Soň aýtjak kitabym Asamdel kitap köp HTML, CSS, köp kurslar bar näpmer. Ýöne men aýtjak bolýanym siz sirazy kursa başlasaňyz düşünmersiňiz ýa o ýerde öňden ýazyp goýulan videolar ýa-da ýasalyp goýulan videolar da sebäbi tiz aýdyp geçýärler. Siz pastaýan pauza basyp düşünip oturmaly bolýarlar. Şonuň üçin häzir siz bilmeýän bolsaňyz HTML, CSS, saýt ýöretmek nähili bilmeýän bolsaňyz karış kitapdan başlaň. Haçanda bu kitaplaryň bir ikisini gutaraňyzdan soň kurslara geçseňiz bolýar. Internetde näme köp kurs köp. Şonuň üçin howlukman başlamagyň bilim öwrenmelisiz seräňiz tekler ýatlamaly. Men indiki kurslarymda görkezjek nähili işleýändigim tekleri. Apakaş kitaplar okam öwrenin boşa durmaýyn. Meni aýtjak bolýanym bar kol kitaplar ýöne eger wagtyňyz bolsa görüň. İnternet resurslar bar näpmer Three Schools bärde diňe HTML köp dilleri öwrense bolýar. No pakasy şu diňe HTML, CSS çaşdyny öwrenseň bolýar. Bärde de gyzykly açaçan görnüşde görkezlen hemme girip görüň. Oýnanmarsyňyz. Primerler we bärde uprawniýanlar we tama öýüşler bar etip görseňiz. Ýene de Go Acquisition Site we HTML book. Açama siz saýt ýazyp başlaryny seräňi wkladlaryňyz açyk bolmaly, потому что şu HTML'in dokumentasiýasy diýsegem bolýar. Bärde ýoklaryň özü ýok. Primerler bar közlen. Umuman girip görüň. Soň ýene kitaplar bar, näpmer HTML+, HTML5+, CSS3. Bu häzirki versiýalary gatygyn öwrenmek ýöne gyzykly. Ýene de bar HTML bir kitapda 3 tane dil öwredýär.
HTML5, CSS3, JavaScript. Şimdi yani kaydın kitaplarımızı öğrenimizden soň okap görün bulunan oynanmarsınız. Yine de CSS'i baştan ayrıtını öğrenecek olsanız şu kitabı size maslahat veren gowy yazılan düşünüklü geldi. Atakını aytacak zatlarım şular. Indiki videolarda girseniz yani işleyenin garaşın video. Son kitapları tapmak kıyın güçtü. Kaçak etmek, pul satın alıp oturmak mümkün ederim. Bana yazın komentarida özüm siz bilen habarlaşıp sizin postanıza uğradan nähis kitap gerek bolsa. Atak, söz, hoş, sağ olun.